Pakistanda müňlerçe çağı Pak-Turk adly döwlete degişli däl gurama tarapyndan dolandyrylýan 20 golay mektebi atnaýar. Gurama özüniň syýasy däl, sahabatçylyk kıldygyny we Türkiýede başa barmadyk döwlet agdarlyşygy synanşygynyň arkasynda bolmakda aýplanýan Fethullah Gülen bilen ilteşiginiň ýokdugyny aýdýar. Bu mektepleriň döwrebap desgalary Pakistandaky beýlik mekteplerden tapawutlanýar. Şol bir wagtda bu ýurtda 25 million çağı mektebe gatnamaýar. Türk hökümeti bu mekteplerin Gülen'in has ulu ulgamynyň bir bölegi aýdýar. This bloody terrorist organization has a global network of schools, business associations and cultural organizations. Guramanyň bir agzasy özüniň şahsy taýdan Gülen'den ruhlanandygyny, emma onuň mektebiň okuduş usuluna dahylsyzdygyny aýdýar. Pak-Türk mektebiniň bir okuwçysy Gülen barada ýakyn wagtaçenli, ýagny mektebi bilen ilteşdirilýänçe hiç zat eşitmändigini gurrun berýär. We came to know about him from internet, and then when we searched who is he, then we came to know he's an intellectual in America and stuff. He writes and that's it. Käbir enatalar mektebin yapılmak ähtimallygyndan ýa-da onuň ýolbaşçylarynyň üýtgemeginden alady edýärler. These Turkish teachers, they are playing a wonderful job here for upbuilding our students and for our kids. They must stay here. Pakistanyň hökümeti okuwçylaryň bähwidini gorama we mektepleriň öz işini dowam etmek üçin alternatiwalary tapmagy synanşjakdygyny aýtdy. Okuwynyň ahirine bir näçe okuwçy Türkiýedäki syýasy durnuksyzlygyň özleriniň Pakistandaky okuwyna täsir ýetirmeli däldigini aýtdy.